4 iyulda ABŞ garaşdırlığını belleýär we bu maşgala bayramçylygy görülýär. Köplenç öýlerini dostlar, dogan garyndaş bilen barbekü edilýär, agşamam salyut atýarlar ýa-da salyut görmäne gitýärler. Şäherlerde hemme biznesler köplenç ýapyk bolýar. We şoň üçin 4 iyulun özüne kän gedilmeýär. Ertesi gün 5 iyul 6 gün San Francisco'daky Kaliforniya Ilymlar Akademiýasyna gitdik. Bu görýänigem sürüjüsiz awtonomly uluk San Francisco'da we Silikonowy dalinada köp duş gelsen bolýar. Siz şeýle sürüjüsiz robot taksiýany göresiňiz gelerdimi? Kommentariýada pikiriňizi belläň. Hawa ýaman gowdy, açyk, mulaýym hawa we Ilymlar Akademiýasy San Francisco'nyň Golden Gate Parkynda ýerleşýär. Ol New Yorkdaky Central Parkdan hem has uly. Akademiýanyň içinde her hili ilmi temalarda sergiler we akvarium, planetariýalar we gyýdym elbetde iň köp dinozavrlary we akvarium halady. Akvariumda kakras biz gelemizde scuba diverler bar eken, ine görüşüňiz ýaly şeýdi. Hem aýnan arasalaýarlar, hem balyklara iýmerýärler, hem çağılara we maşgalalarına gyzykly şow bolýar. ABŞ 1776 ýylda haýsy ýurtdan garaşdyrlygyny eglan etdi bilýäňizmi?